Ey Muhammed, dileğin bolsa dile, näme dilesen berjek diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Gufranaka Rabbena ve ileykel masir. Hudaýa senden dilegimiz bilen günämiz geçsen bolýar biz sana ýöwürlüp barjak diýipdir. Berdim diýipdir. Aham Hudaý Taala aýdypdyr. La yukellifullahu nefsen illa wusaha. Laha ma kasabat ve aleyha ma iktasabat. Men her kim öz ýagdaýyna görä bürýänlerini diýipdir. Her kim gowluk etse özüne gowluk etýär diýipdir. Her kim telekelik etse özüne telekelik etýär diýipdir Hudaý Taala. Men mülküme zerer berýär qadimesin diýipdir. Ey Resulullah, dilesen bereyin diýipdir. Aham Resulullah aýdypdyr. Rabbena la tu'akhidna in nesina aw akhtana. Hudaýa ýalňyşsak, unutsak, bilmeýän etsek, näme diýip ýalňyşýan? Näme özüň bir ýaňa ýazyp goýmadyň? Näme bellesin etmediň diýip bizi tutma diýipdir. Hudaý Taala bolýar diýipdir. Seni we ummatyňdan tutmarym diýipdir. Ýalňyşsaňyz, kıssalsaňyzdan bizi öldürürüm diýip bir iş etdiýse. Ya unutsaňyz, men Hudaý ummaty Muhammedin tutmaýyn diýipdir. Kabul etdim dogaňy diýipdir. Ey Muhammed, dile bereyin diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltahu alellezina min qablina. Hudaýa öňkü ummaty bir agyr ýükler oklaýanmyşdyň, şonu bize oklama diýipdir. Lekazalik, berdim diýipdir. Dilebe ýene berjek diýipdir. Sel tohta, dileseň berjek diýipdir. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqata lana bih. Öňkü ummat enamne bedenine diýen egin maşyna nejaset degde ýuwany bilen päk bolmaýar, kesip aýyrmaly. Öňkü ummat egin maşyna nejaset degde kesip aýyrmaly, ýuwanyň bilen päk bolmaýar. Şo jurek agyr ýükleri men ummatymdan aýyr Hudaýa diýipdir. Aýyrdım diýipdir. Küsgede kysık aýyrdylar päk boldy diýipdir. Tamam, agyr ýükleri aýyrdım sen ummatyňdan, ýeňilje get goýdum diýipdir. Dile diýipdir, berjek diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Wa'fu anna, waghfir lana, warhamna, ente mevlana, fansurna alal qawmil kafirin. Hudaýa bilen günämizi geç. Hudaýa bilen magfiratyny atal. Hudaýa sen bilen ýamel. Hudaýa bilen kafirlary daýa bolyl, kafirler basyp durýar diýipdir. Berdim men diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanky amana rasullar hanne. Suriye Baqaraň ahyrky hikaýaty şeýanky. Ola ittihiyatu bir de amana rasul Suriye Baqaraň ahyrky hikaýaty. Soňram ayet bolup ýaşyn şodur şu. Kulfuňyz bilýän şat hem de bilýän bolmaly. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr da, şol amana rasul we iki aýa. Şonu Hudaý Taala arşyň düýbinden maňa sowgat etip berdi diýipdir. Her kim şonu her gije okuýsa, şo gije bitin wada etip geçireniň sowgamyny Hudaý berjek diýipdir. Ondan soň Hazrat Umar Faruq we Hazrat Ali Murtaza radiyallahu anhum lana mediýa ikisini daýdan kefi. Men öz nazarıma şolaň aýdan kefşi. Men öz nazarıma bir adam akly bar bolsa her gije şu hikaýany okuýanlar diýipdir. Son şu hikaýany okuýsaň, gijeň şudur şun bilim uşak namaz okuýanyň sowgabyny Hudaý Taala berjek diýipdir. Akly bar bolsa şonu her gije okuýanlar diýipdir.